men Allahu Teala'nın ululuğu bilen and içerin ya peygamberimiz. Men Allah'ın beyikligi bilen ululuğu bilen and içerin. Men niye? Yani Peygamberimiz öldüm diye. Ey ümmetim bilin, siz Müslüman bolanınızdan sonra Hudaya şirk getirip Hudaydan başka bir Huday deyip tana, estağfurullah, Hudaydan başka bir Huday yok. Yöne bir Hudaydan başka bir Huday deyip tanap, Allah'dan başkasını Huday bilersiniz, Huday var deyip inanarsınız deyip, müşrik olursunuz deyip, hiç giyli dinden çıkarsınız deyip, korkmayarın. Men şonun ýaly gorkym yok diye. Elhamdülillah bir Allah'ını bileningizden soň, bir Allah'ını tanap Allah'a ibadet edeningizden soň, Hudaýdan başgany Hudaý bilersiňiz de dinden çykardyňyz, müşrik bolarsyňyz diýip men gorkym yok diye Peygamber Aleyhisselam. Men diňe sizden dünýäniň ýygyna düşüp diniňizi süsledarsyňyz, diniňizi pesellersiňiz diýip gorkýaryn diye. Şonuň üçin Salavar yalňyşlyk edene müşrik diýibermeler. Peygamber Aleyhisselam demen ananma diýe siz diýe Hudaýdan başga Hudaý bilip müşrik bolmarsyňyz diýe. Ýöne men gorkýan siz diniňizi peseldersiňiz. Ýani dünýäniň ýygyny algap, dünýäniň ýygyny sowapdan ümitdar bolup, dünýäli bolaýyn diýip, dünýäde hüzür göreýin diýip algama, dünýäniň sowap zatlaryny edip kıyamatdaky hüzür gazanaýyn. Cinnetiň içinde ýaşamaklyk hüzürni del. Allah'ın ey bennem senden radidirn deyip öz söýgüli peygamberiniň goňşusy edip nur diýdaryny görkezder, şu hüzür göreýin diýip algamaly. Baý bolmaklygy alga, zekat bermeklik üçin, Allah'ın radi bolan zatlaryny dikeltmeklik üçin. Alim bolaýyn alga, amal edeýin we ilim öwredeýin diýip. Heýse her bir zatda bir zahmetçi işçi bolayın deyip alga, savab işedeyinne, savab qadayınayınne Allah'ın radi edeyinne. Şonun üçün Peygamber Aleyhisselam gorkusy nämeken? Biz ümmeti Muhammedi dünýäniň ýygyny algap, Allah'ını unudars, dinimizi peselders, takwalygy elden berer diýip gorkýan. Müşrik bolarsyň diýip gorkym ýok diýipdir.